Alo. Alo, Gözel. Go'muyagdayla. Go'yu sen nähile? Menem Go'yu nämetken? Otur, sen nämetken? Menin oğul aydıptı ma Türkmenistana kargo uğratacak deyip. Hawa. Şon Cemile Kargo otur. Hawo kargo dedim. Kapıyı açsana. Kim ay bu? Kapıyı açayım, kaçtı diye. Kargo mu dediniz? Hawo. Kargomuz nerede? Şöyle golünüzü çeksin. Arkayın olun. Kargomuz 15 gün doğamında var. Kapıyınızda toy tutuluyor Dilberim Hanasın Mesivhim ve pası Rehmeyle Olma beyle Durmuş beni yadattın koy günüme Yüreğim ağla ağla Sonra giyer dünyam Yüreğim ağla ağla Hasretler gitsin durma Salam Maral Durdayeva, hoş geldiniz. Aleyküm selam. 2002-2006 yıllardan beri en popüler, en parlak ve en ovadan yanan aydınçılarımızın biri Medyatıma kanalımızın yüz yüze gepleşigine yeni bir gede hoş geldiniz. Sağ olun. Olmayan daylanız. Yaxşı, Xudoga şükür. Ben kiçiliğimden beri hedir gepleşiğin en başından aydan öňüme bir stories'ta da TikTok'ta da paylaşıp geldim. Sizin Türkmen dilinde aydan muştuğunuz, hayranınız. Tayin olsanız gün başlayar. İlk bilen elbette muştoklarımıza ve bizim ağzalarımıza gızık bolan soruların biri. Siz var arada avtobiyografiyanız. Nerelisiz, neçinci yılsız? Men Balkan vilayetine, Neftah şäherine 1974-nji ýylyň 30-njy dekabrynda dünýä indim. Neftah şäheriniň 2-nji orta mektep, 18-nji orta mektebini tamamladım. Tamamladım diýen ýalňyş ýan ýok. 2-nji mektep, orta mektebi, 18-nji orta mektebini biram Balkan vilayetiniň 88-nji ýylda, 1988-nji ýylda biz Çeleken diýen şäherine göçdük. Aňarda da 3-nji orta mektebe oturdum, tamamladım. Çeleken köpüsü bilmeýändir men. Balkanlara bilýändir evet. Başka welaýatlar aýdaýyn. Çeleken edil Krasnovodsk ýaly, başka tarapynda, Doj deňize ýakynjyk. Maral Durduýa birazjyk maşgalaňyz barada aýdyp berseňiz. 2 gyýdym, 2 oglum bar. Ulu oglumy da öýürdük. Xudoga şükür. Keçecek 4 ýaşylja oglum bar, Nurhan. Tüýeleme. İň ulsam oğlun, ha? Oğlum. İň kiçsem oğlun. Taýynlap, ahraniklar taýynlap, soň gyýdylary. Sunwat dünýäsine aýdym, sada nädip başladyňyz, näçe ýaşlaryňyzda? Ejemiň diýişine görä men 2-3 ýaşymda bagşy ýa sunwada diýişli bir insan boljagyny şonu düşündim diýe. Şu burç bolýar ana şular ýaly burçda oturursyň diýe. Şu hinglenip oturýardyň diýdi. Şonu bildim diýendiňe bir zat bolup aýdym ýa bir taýdany, bir sunwada diýişli bir zat bolup ýetişeňe diýe. Ýöne men mektep döwründen bäri näme diýilýär, çeperhowatçyň diýilýär-de. Mektep döwrüne çärelere, zatlara gatnaşyp aýdym aýdýardyk. Men mugallimim maty, aýdym mugallimim. Muhammed mugallim diýýär. Ol şol bir kerak aýdym aýtdyrany, şo dostluk diýen bir aýdym maty. Biz o wagty
Näçinji klassym, bir 6-njy, 7-nji klassym. Şonu aýtdyranda menne zihinimin barlygyny şol mugallim duýdy da maraly edi, senden edi baş çykar diýdi. Men o wagt kän üns beremakdym dogrusyny aýtsam. Ýöne soň 94-nji, 93-nji ýyllar kän üns berdim. Neçe ýaşlarynda bolýar? 22. 22, 21 şolar ýaly. Niýanky Muhammed Moğlumdan başka Aýdym Saz urunna belli bir ýerini halipa diýip belläp bilýärmi? Men ondan soň gatykän durmuşymda gatykän näme diýilýär? Tapalym. Tapawut derler. Sapak diýen. Yok, häzir aýdaýyn. Много чего произошло diýilýär. Türkmençe näýelek diýilýär. Başynızdan kän zat geçdi. Yok, sunugat barada. Men öňümde garaşylmadyk zatlar, gapylar açyldy. Garaşylmadyk gapylar açyldy. Men 94-nji ýylda Balkan welaýatynyň arasynda Gelin-gyzlaň arasynda şeýle bir bätleşik geçildi. Şahenim boýdaşlaryny çagyrýar diýen. Belki ýadyňa düşýändir, belki yok. O wagty kiçitin. Sazykda wada bulaşyp ýaly. Onun şonu men birinji edek ilkinji tapar ulu sahna çykdym 94-nji ýylda Balkan welaýatyna Balkan ýyldızlar diýen studiýasy bardy. Şotada men kak 20 ýaşda öwrüňizde bolýar-da? 19-20 ýaşymda. Onun şol çäre diýen bätleşige gatnaşamda birinji edek çykyş edemden alçyradym, o giden adam. Öňde birinji tapar bir helek alçyrap men şotada tolgunyp bir podium bardy-da uzynra. Şotaga baryp oturup duryn. Özüme bilem okşany. Wagtym boly Pragymyň goşukdyna joş olmasyny ýa aýdym aýtdym. Şonu şol eden hereketim bir hili özüne çekipdir oturan agdalar. Joy bolupdyr da, jan bolupdyr hasy. Men şonu etçek bolmamda ýöne men bir hili aýagym titrep ysgynym gaçdy. Aýakda güç galmady, he? Şondan oturup şonu şol eden hereketimi, şol sesimi gowuryp taýladylar. Onuň Türkmenistanyň içine Daşawat welaýatyna uly respublikanski yarışmadan geçirdiler. Gelin-gyzlaň arasyna hemme welaýatlardan. Aňarda da iň tomaşaçylaryň töýgüsini gazanan ýen Ady munasip boldy. Hawa. Gatry. Şolan talşok berdi. Sunugat ýolunda haska köwes boldy, iteri boldy. Şondan soň ondan gitdi 96-njy ýylda Aşgabatda geldik. Şeýdip. Gatry. Gowy etdiňiz gelipdiňiz bugün manyldyr diýip bar. Tak, birden, diýerler, aýdymçy bolmadyk bolsaňyz, haýsy kär bilen meşgullanyrdynız, haýsy kär saýlardynız? Dizaynerlik diýen. Men gözüme ýetirmän gaty gowurýan. Dizayner fashion tarapdanmy ýa egneşik tarapdanmy ýa? Egneşik tarapdanam. Любой zat. Şu beýlek sorawalara geçmezden odal. Men özüm üçin hem gyzyk bolan sora, belki başka bir ýerde aýdansyňyz, men bilemok, belki adalarymdan bilenokdur, şoňa sorak geçeýin. Türkmenistan kinofilm ýolunda at goýan, ýyl goýan Ägirt Halipa, Jeren Durdyýewa, ýa-da ýakty bolsun, jaý jennetden bolsun. Familiýalaryňyz deň. Hawa. Garyndaşlygyň barmy? Ýok. Ýok, prosto familiýalary deň. Ol şu sora ýazdylarym, menem soraýyn diýdim. Türkmenistanyň ýene bir ýere gaýtylýan iň parlak ýyllaryň biri ýene nokat goýan. Näme üçin 2006-njy ýyldan soň birden ýitdiňiz? Men halkyň içinde aýdym, halkyň içine görýärler, öz kärmi, öz zähmetimi şu halkym bilen paýlaşýan, bolu maňa ýetir. Ýa diýjek, men şonu diýjek bolýan, ýagny şu aýdym ýazgylaryny ýerine ýetirdiňiz, kliplerde atlar düşürdiňiz. 2006-njy ýyldan soň birden maraldyzy diýýärden täze klip biz bir dinleyici hökmünde görmedik, täze aýdym dinlemedik. Şonu diýjek bolýan 2006-njy ýyldan soň maraldyr diýip ýok.
Ya biz yoş işledik. Aha. Yöne bir tarafında maşgaly, çağalan, olara da üns vermeli. Edep terbiyetine teretmeli. Men ece şoň üçin men Dört çağa. esasy men üçin maşgaly, çağalan. Şolaň edebi, şolaň saglygy. Elbette. Şutaýdan gowunak wat koýduňuz. Şolaň akıl däl, şolaň edebi. Edepli, edebi satyn alyp bolan, akıl satyn alyp bolýar. Ja. 2-3 ýyldan bäri ýene täzel ködürläp başladyňız. Ja. Sonra sunwata dolanmaňyza näme sebäp boldy? Men Tongatdan gitmedim hiç. Hemme zat täzeden başlanyňyzdan soň internet dünýäsinde hemme zat ünsverişiňize görä bilýänsiňiz köp hemme zat diýmeýin. Köp zat internet dünýäsinde täzelikler o komda bu komda klip aýdym ýaşlarymyz atlamış şo internet dünýäsi bilen esasan publika dinleyijileriniz halk näle kabul etdi? 2-3 ýyldan bäri ýene aktiv işläp başladyňyzda. Men pikirimçe gowy kabul eden ýaly sebäbi özüm duýýan. Şol aýdym, nire barsam, haýsy köpçilige barsam, şol yüregim agdýan aýdym. Ýok, men agdýarlar, sag bolsun aýdýarlar. Şu adamlaň öz sag bolsundan, taňry ýalkatyndan men eýem duýýan, şol aýdym. Yerine düşenine. No. Adamlaň yüreklerine girenne eýem duýdum. Şu ýerde ýene bir soram dör ya. 2006-njy ýyldan soň ýuwaşadyňyz da men bir şu wagt men bir zat diýip ýene köpüsi ýalňyş düşünmesin. Men bir dinleji hökmünde aýdýan. O wagt men sunwatyň içinde däl, men bir yetkinjek ýaşymda, näçe 2015 ýaşymda çağa da entek. Men şu wagt üns vermeýär adam ýyl geçen soň pikirlenýär. Maraldyr diýýärdim, täze klip ýok, maraldyr diýýärdim, täze aýdym ýok. O eýam ulanyp wagt geçenden soň başlaýar. Siz 2 ýyl täze ködürlemediňiz, 4 ýyl täze ködürlemediňiz. Diýeli 2016-njy ýylda 10 ýyl täze ködürlemediňiz. 10 ýyldan soň aňaryk baranyňyzda, bärik baranyňyzda ýaşlylara tanýandyr. Ýaşlar tanap, şoňkalak bir ýagdaýlar bolýar, tanaman. Tanaman awa bolýar. Sebäbi o wagtlar näme internet edil şu döwür ýaly aktivni bir helak işlänek da işlemeýän. Ol biz özümiz most bilmeýändir. Belki bilmeýändir. Şeýtseň şeýle bolýandyr. Onuň biz näme öňler sahnada çykyş edip bir gören eden işimde telefonu yüklep internetiň üstü bilen ýa Instagramyň üstü bilen olar ýaly ýagdaý ýokdy. Şu zamanyň özü şol gatul kömek berýär diýen. Şoň üstünden aýdymçylar, bagçylar, umuman şahirler hemmeti şu internet arkaly has Dinleyijilerine ýakyn. Awa. İnternet arkaly o şu sunwat adamlary häzirki döwürde dinleyijilerine has ýakyn. Awa. Dogry belä geçdiňiz. Bu internetim, bu häzirki ýagdaýym, şu zatlar, şu ýurdun gowy esip, şu zatlar mümkinçiliklerini döremesiň arkasy bilen şu zatlar bolýar. Hudaýa ming şükür o. Hemme zat häzirki döwüre görä çatky bar ýa-da. Inni şu ýerde bir zat sorak geçeýin. Şu döwür siz konserde köp gidýärdiňiz, vilayatlarda gidensiňiz. Birek birazçyk kiçirak, men sizin konserdiňiz köp bir ýadyma düşenok. Şu konsertden içinde bir ütgeç konsert, ýadyňyzda galan bir konsert barmy? Kimisinden beter? Daşow vilayatyna orta mektebi tamamlan uçurumlar var. Şolaň arasyna çykyş etdik. Näçinji? Häzir 90 ýok 2006 ýa 2005. Parlap. Tam trend wagtydan. Şu konsertde näme siziň ýadyňyza aldy? Şu konsertde biz canly sesli orkestr bilen filarmoniýa. Orkestram canly, ha. Awa, şon çykyş etdik, adamlarym gaty kabul etdi. Gaty adamlardan ýyllyk gördüm. Gowy energiýa aldım. Awa. Aurası o adam. Bize de näme? Bagşa adamlaň güler ýüzleri dinlälerine üns berip dinläp şu ýüregine batsa bize şu uly bagt. Elbette. Bile deň aýsaýdymy. Elbette. Ama söz ýok hiç şeýle. Ni şu wagt täzel ködürläp başladyňyz.
bir zada önsördim. Täzelik ködürläp başlanandan bäri duet ýok, hiç il. Näme üçin ya bir sebäbi ýokda. Doğru maýdaýynmy? Elbetde, diňe dogry ýaýdym. Ýollaşma alana. Gelin gyýdylar bilenem. Gelin gyýdylar bilen. Gowy berdiň, dinlikde işler, nesip bolsa. Sebäbi Gelmändi. duet gowurdy hatda siziň dinleýijilerinizi karşı tarap takyn tanatmak, karşı tarapyň dinleýijilerine. Ol pikirler bar men, ýöne men aslyna çağalar bilen aýtmany gowurýan. Şonu pikirlenýärdim özüm. Ýöne bagşylar, ul bagşylar bilen ýa-bir özüň bilen deňrak ýa özüň bilen biraz ýaňy ösüp gelýän ýaşlar, men ösüp gelýän ýaşlar bilen aýtmany gowurýan. Bir gyzagaz bar. Ady Ay Mehrem. Görýänsiňiz? Belki. Ay Mehrem, pamam şu Ay Ne Mehrem. estrada stilde aýdam. Popsow. O Türk aýdymaýdy. Ýöne men şogydy türkmen aýdym aýtdyratym ele, özüm Türk bilen. aýdym şu Turan bilen coverlar watym bir kisan gördüm şomy? Ya başga gydymy? Yok, başka gydy. Kakatym Akmuradow. Akmuhammedow. Görsem tanarım. YouTube'da ba kanaly. Gowy aýtýar. Ay Mehrem ya Ak Mehrem şonu. Ay Mehrem aýdýar. Şoň bilen fit etmene pikiriňiz bar. Pikirim ba. Ay Mehrem. Şans. Reski. Hiç garaşma. Reski. Ferhat gepleş çykdy, göni ýapyşmalydyr. Häzirki ýaş denan aýdymçylarymyzdan kimi halat dinleýäňiz? Has. Hemesem halyatyňyz elbetde ýöne has birini öňe sürmeli bolsa. Yalan atylacak. Bahar Hojaýewaň aýdymlaryny gowurýan. Bahar Hojaýewa o aýry gurrun. Olar eýem Sen ýaşlaň arasynda ýörite ýaşlaň arasynda. Ýörite ýaşlaň arasynda Firuzaň aýtdysyny gowurýan. Mehri Pirguliewaň aýtdysyny gowurýan. Amaliýaň aýtdysyny gowurýan. Ýok, ýaşlaň hemmesem töweleme. Gowy aýtýar. Her kim öz ýoly bar. Selbe tuwaklyjy. Bilbil genelde. Bilbil orazy. Her kimin aýdýany öz aýdýan ýoly bar, öz bir. Her gülüň öz ýygy bar diýär, şoň. Her sonugadyň öz Doğru. tüýçüligi bar. Her kimin özüň bir taganjygy bar, doğru. Tarihte ýa-da häzirki döwürde siziň üçin iň owadan zenan kim? Miravoy. Tapad ýok. Miravoýam aýtyp bilerdiňiz. Türkmenistan çäginde de aýtyp bilerdiňiz. Hiç tapad ýok. Siziň üçin iň owadan zenan kim? Cindy Crawford. Aktrisa. Fotomodel. Kokman görürüm. Moş tanıyandır mı adını bilen diyelim. Fikrimçe dinleyicilerimizin iň köp isleýän zady gepleşikdi, o durmuşuňy hemme temalardan başga da iň köp gyzyklanýan zatlarynyň biri siziň janly sesde bir went aýdymyňyzy dinlemek. Şo sassız, orkestrsiz, ýörite hiç sassız janly sesde bir bent aýdymyňyzy dinlemek. Haýsy aýdymyňyzy aýtyp beresiň gele? Ben şu wagt bara bir Gülälik Hedretgulyba bilen bir proýektiň üstünden işläp oguradyk. Ol proýektiň adyny da Dolan Ay diýip takdyk. Dolan Ay. Hawa. Ol Aman Agajykowyň sadyny dören Türkmenistan halk artisti Gurban Gurbanowyň aranjirovka öz ähmetini goýan. Şol alboma da şo Dolan Ay diýip takdyk, şo bilen başlaýyn. Başsyny. Oklamasaň diýen. Yok. Bir wendin oğlanca dinleyicilerimiz için, ağlalarımız için. O doktordyň aralaşdyň dünýäme, hoşumay ilkinji posany yadyma salyar. Gece dolunay, yalnız doğunay, o
Taştın eşdilli yüreklerin urması sen sayadı söygümün men kaçakçı durnası Dödürmün aylı gece atıp gitme oda Yat bolorsun yalnız kan menem düşürün yada Söydün mi hoşumay gitmeli olanı yadıma salyan. Tüyürüm. Sesinize sağlık. Ama inşallah udaşınım eber qowy, uğurlu bir proyekt olsun. Amin. Nesip bolsa, bolurum. Nesip bolsa. Men berde yine bir zat belirlep geçeyim. Bizim show formatda da proyektimiz var. Show formatda muzikant bilen mehmanlarımız can sesde bir bentlerde bir neçe aydımların can sesde yerine getirmeli. Şona da nesip bolsa 2-3 aydan garşyandırsın. Yani bu gepleşi qow edip görsünler, qow edip sizi işten tanısınlar. O gepleşikde kän işten tanadıp bolanok. İşten tanıtsaňa dinleyici çağırıp bolanok. O gepleşige fanlaňyzdan bir 10-15 sana mehman edip arasından saylap. Nesip bol. Ona da bir şöyle fırsatdan peyda şutaydı sözüm dalsak son gelmeli bolýar da şoň üçin. Nesip bol, gelirsin. Nesip Sağlık bolsun etatın. Nesip bolsun. Indi sonra. Sizin oğudunluğunun sırrı nämede? Vahay. Men pikirimçe adam ýaşy ululukça bir hile gaharjan bolýardy. Köp zada düşün. Şoň üçin Orslan diýişýärli. Budje dobro. İçgine odan bolun adamlara bolan mehrini hiç asan tüketmeň. Men üçin şu birinji häsiýetiniň içinde siz gowy belläp geçdiňiz mehr. Mehr. Mehirli bolmaly. Mehirli näçe bolsaň ýüzüňe nur ýagýar. Men pikirim. Güzel, doğru. Inni oğudunluğa girdik, mehre girdik. Agdalarımızdan ýagypdyr, aňardan bärdenem köpeşdim, aňardan bärdenem köpeşdim. Buna hökman bereýin. Mys-myslara göre ýüzüňizi plastik operatsiýa edipmisiňiz. Operatsiýa. On maňa da sorak berdiler. Berýärlermi? Yok, ben horlandım. Birazcık ayağımın sağlığı boyunca horlanmalıydılar. Kilon ayırmalı da çıktıydılar. Horlandım, biram stilistimi ütköttüm. O da size sekret. Kıyılır, zenanlar, sıra düşündüğünüz stilist. Esasen. Ondan öňem ýöne aýdyp geçendir, nurlu bolsaňyz. Stilist kömegiden oktur. Birinji içki dünýäňe odan bolmaly. Esasen. Doğru. Ondan ağlamızdan gelen sorak. Şu gelince söz yok. Tüböleme. Udak yaşasın. Maňlaýyndaky meňini aýyrdymy ka? Ya son suratlaryny biliren ok diye. Men däl o juradik. Şoň üçin aýyrmaly bolduk. O meň däldi. Men däl. Soraga jogap. Dowam etdik. Maral durdy we men tanaýandan bäri sunut dünýäsinde ýaňyam belläp geçdim, ýene belläp geçen iň döwri wap. Fashion boýunça, ýene iş boýunça iň owadan denanlaryň biri. Men bilen agdalarymyz ama alalaşar bu temada. Tesirlerde hökman alalaşdym diýip ýazyp geçin. Şoň üçin türkmen brendlarynyň içinde iň bir tanalýan, iň bir meşhur, size gelişäjek Senur Fashion House'dan ýürte siz üçin we sizin gyýdyň üçin sowgady bar. Şutaýda. Gün. Geçen. Şutaýjykda goýaýyn, ýatdan çykarma. Siz üçin taýman sowgatlary. Sağ olun, Allah razı olsun. Senur'un Fashion House'un sağ olun canım, sağ olsun. Bize de himayetkarlyk edýärler. Öňeşdiňizmi? Sen Nur barada işleşdiňiz.
İşlesem ok yani Şimdi işleşmeler şoňa. Ne tip bolsa? Name öýtdi. Ne tip orta? Ne tip bolsa. Geler. Sen nur bolsa, şol gadymy barlyklaryň döwrewap kolleksiýasyny side hödürleýär. Bu elişimiz bütün äleme belli. Gadymy hallamyň nepislige ýugurulan göýleriniň naqşlaryny, pasyllaryň gözelliklerini hem özüne jemleýär. Edeb ekramy, gözellik we milliligi bilen dünýä belli türkmen dinarlarynyň geljegi sen nuruň täze elişleri bilen hatam nurana bolsun. Maral Durduýewa ýaňy ýokarda berip geçdim. Azjyk öňrek halipaňyz kim diýip, indi men has dogry etip beren şo soraw, halkyň arasynda siz tanadan, halkyň arasynda siz Maral Durduýewa eden halipaňyz kim? Türkmenistan halk artisti, legendarny kompozitor Gurban Gurbanow. Şol adam bilen men gaty hemme repertuarym şonky diýsem ýalňyşmarym kandy. Aydınlygynyň köpsini Hawa. gaty bol. 60'tan gowrak aydymlamaz ba? Şu wagt barmy? Aramyzda? Mende ba? Ýok. Halipa. Halipa ýokmyş. Ja jennetden olsun. Sizin gitmeňize belki şolam sebäp bolup biler da. Ana dogry berledin. Ana inniki sorumuz yine adamızdan gelen soru, Demir oğlundan soru. Durmuşuňuzda ýatdan çykmajak iň gyzykly ýyllar haýsy ýyllar? Ýaşlyk döwrüm. Ýaşlyk. Ýaşlyk ýyllar. Menim belläň kiçikem iň favorit aýdymçylarymyň biri Maral Durduýewa we ýene biri Laçyn Mamedowa. Menim kiçik wagtym. Ondan öň başga berip bolar, soň bolup bile. Evet, şo döwür Gödel Anna Muhammedowa bady, Şirin Pelvanowa bady, ine şo döwrüň aýdym. Ýöne meniň favorit aýdymçylarym şolarly. Men ýaşdaşlarym belki menden azjyk uluglarym şo zady beller. Belki aramyzda 25 ýaşdan kiçik olanlar, belki diýip bilerler Maral Durduýewa kimkä diýip. Mene gepleşiň başyna da goýup geçendirin. Sizem girip Maral Durduýewanyň arxivdaky aýdymlaryny dinläp görüň. Men çağırıp döwrüm. Aman diýsen gowy soraw ýalypdyr. Siziň döwrüňiz bilen şu döwrüň söýgüsinde tapawut barmy we nähil tapawut bar? Tapawut ken. Sebäbi men başda aýtýan döwürlemde ýanky belläp geçişmeýäli internet Ýok. ýokdy. Telewiziýany bilen görýärdiler. Radio, telewiziýa, kaseta. Awa. Ýöne bu wagt töweleme ötüş öňe gidýär. Online ýaşaýyş. Näme öz zähmetini, öz ihlasyny internete ýüklep halka ýetirip bolýar. Awa, ýöne soramyz. Şo döwrüň söýgüsi bilen häzirki döwrüň söýgüsiniň tapawuty barmy? Ha. Tapawut ba. Aha. Men bilem, men bu döwür bilen, o döwür bilen oktaşyň üçin soraýan. Olam şonu soraýandyr. Olam biziň ýaş döwür, bizden belki kiçiräň bolup biler, ýani menden bizden diýmeýin. Şoň üçin gyzyklanýandyr, gyzyklydyr. Näme tapawut bar? Adamlarda tapawut barmy kadýan? Adamlar öň gaty üns berip dinleýärdiler. Hatda toýlarda da Atabay halipamyny aýdymy daňaçyny aýtdyrýardylar. Toýda oturup keçe ýazyp dinleýärdiler şonu. Tapawut ene şonum kadýan. O döwrüňem öz agramma. O döwrüňem ýaşlaň bilen häzirki döwrüň fanatlygy tapawutly da. Tapawutly. Tapawut. Şu internet sebäp bolup bilermi? Sebäbi ýanky işin ýaly. Hawa. Şu wagt muştoňyz Ulu has. sebäp, ulu sebäp internet. Sebäbi näme üçin bu da diýen? Bu wagt keçe ýazyp bagşy dinleýän mena bardyr demek. Sebäbi hemmesini internet. Internetde. Ýöne gapy toýlaram bolýar, gapy toýlarda. Gapy toýlar bolýar, ýöne dik durma bagşy. Siz tamam düşündüm. Ýörekde ýerde o. Olam Balkan tarapda entägen ba? Görmedim, bark görmedim. Şu gapy toýlarna, şu arasa alqaýdym stilde at gidýän. Inniki sorumuz. Türkiýe, Istanbul'a gezmäne barıp gördüňizmi? Ken bardy. Näçinji ýyllarda bardyňyz?
Soňky edek. Soňky edene ýan oktýabrda. Näçe Başla fevralda bar gaýtdym ne. fevralda. Näçe wagt bardyň? 8 gün. Tek gün. Aha. Şonu şu taýda biziň iň bir meşhur türkmen taamlarymyz bar. Ýeni Bilýän. Kapyda Fitch House. Bar gördüňizmi? Bar görmedim, eşitdim ýani. Bilýäňiz, barwam görmediňiz. Bu edek bilýäňiz we Ende İstanbul'a gidemde barar barsaňyz. netip bolsa. Türkmen, mihmanymyz bolun, Türkmen Türkmen. barın. Netip Bizim bolsa. oğlum aňardy da oğlum hem Türkmen oğlumlarymyz. Netip bolsa. Türkmen ahallarymız İstanbul'da meşhurdur. YouTube'uňy söýlen görýän. Hani görýäňiz. Barsaňyz Kızık size mihman hökmünde hökman Netip garşýandyr. bolsa. Netip bolsa. Dostlar, biz nerede? Biz elbette Yeni Kapı Fitch House'da. Hoş geldiniz. Nasıl yurtta bize Türkmen taamlarında küyüt etmeyen salgıyımız Fitch House. Bilişinize göre bizim daşta oturan yerlerimizde birinci, ikinci katımız var. Ne olsa üçüncü katımızdan var. Doğrama, fitçi, sonsa, börek, mantı. Men sana oturmayın. Türkmen taamlarının əhlisi var. Size bilmedim, mene bu zattan karşısında durup bilemok. Bana noş olsun, işlemem açık olsun. Indi şu yerde agdalarymyz üçin bir gyzyklyrak bolsun diýip agdalarymyza bir höwäs döredeli, bir konkurs gurnaly. Maral Durdyýewanyň istendik bir aýdymynyň bir wendini ýazyp, iň köp like alana, ýagny tesvirlerde ýazyp, iň köp like alana Maral Durdyýewadan sowgat bar. Näme sowgatyňyz bar? Gelin gıydılan. Söyüp atınyan gıynaçları Hatice gıynaç. Hatice Gıynaçlardan. Hawa. Sizin sowgatyňyz bar. Hawa. Gaty gowy. Provokasiýon sorag. Siz dastavka ýaňyzmy? İyen. Kim iyen o? Yani soradym ýa ýemok diýipdirler da şoň üçin soradym. Her kimin hakkı var. İyesi geldi. Şular ýaly ýurtda ýaşap dastavka ýemesiň näme boljak? Yok dastavka. İyes. Daha Şükür. şükür. Daha şükür. Şeyle abat yurdumuz var. Allah can. Daha şükür. Nire varsan? Ne öňler türkmenler öýüne ýetýärler, tuvaleme, kafeler, restoranlar, Serio. tüýjüne harlar. Serio. Hiç hilek. O arada hiç hilek serio. O 5 ýyl gelmedim men. Şu taýda bir özüm arada aýdyp otursam gowam da, men bir aýdyp geçeyim. 5 ýyl gelmedim men. Sebäbi okuw diýdi, o diýdi, bu diýdi güýmendim. Geldim. Öňüme gül ýaldy. Eger geldim hasam. Men şonu duydum. Ni aňarynam çöregini diýdim, aňarda bardy we häzir bir artyk maşdat aýdyp durmaýyn, ýalňyş bolar. Aňardan gelme ber. Gönçüs dedim, duydum da şonu. Progress, diňe ösüş, diňe ösüş. Allah can. Daha şükür. Sizin üçin haýsy wajyp? Erkekligiň dostlugymy ýa-da ýaryna bolan sevgisi? Yarına olan sevgisi. Angelochka şeýle sorag ýazypdy. Durmuşda näme üçin şol işi etmedik diýip ökünen ýeri barmy kady? Armansız adam yok. Her bir adam ökünýändir, şonu etmelekenim, onu etmelekenim, belki beýle bolardy, belki işim beýle giderdi diýip. Ýöne men näme olluk etýän, geçen zat geçti. Taňrymyz maňlaýmyza näme ýadylan bolsa, sen geçmişe geçip, sen düzetjek bolsaň bolmaýa. Hudaýdan maňlaýyňa näme ýadamada şu çydykdan çykmak ýok da, şoň üçin men hiç geçmişime ýyzmat eredip gynanamak. Hudaýa şükür edýän. Eger ýalňyşan bolsam, bir zady tanamaklygyň sebäpdir. Ondan.
näme üçin şol işi etdim diýip ökünýän ýeňiňiz barmy? Yok, men adamın göwneken diýemem. Näme üçin men onu etdim diýip. Gowy. Eger mümkinçilik bolan bolsa, ýyllar ýygy, fantaziýa da bu. Ýygy arlyk diýeli, belli bir isleýän zadyň. O bir üýtgeçjek bir fantaziýa, bir üýtgeçjek ýagdaý bolar, şeýle bir wagtyň maşinasy döredi diýeli. Bir zat üýtgedesiňiz gelerdimi turmuşyňyzda? Köp zat. Üýtgedesiňiz gelýän zat bar. Siziň üçin baýlyk näme? Saglyk, erkinlik, ruh baýlyk. Birim fantaziýa, Hudaýdan gelen zehin. Fantaziýa diýse köp säler ýalňyş düşünmesin, ýöne fantastik kinolara diňe fantaziýa diýilýär. Yok, ol ilham, zehin. Şolara da fantaziýa. Beýnide bolup geçen zatlar. Murat geldiğinin soragy. Sizi näme bagtly edýär? Men kiçik zatlaryň bagtly edilýär, ulu zatlaryň bagtly edilýär. Çağçyklamyň ýylgyrşy, saglygy. Tebigaty seredip kofe içýän, olamyr bagtly edilýär. Bu durmuşda näme? Her bir pursatdan bagtly özüň duýasyň gelse duýup bolýar. Öz eliňdäki zat. Durmuşda diýip belä geçdiňiz, şuday goşaly. Eger durmuşuňy bir kino bolan bolsa, şo kinony näme diýip adlandyrdynız? Şo kinoň adyna näme goýardyňız? Gaty bir hel fantastik soraglar köp berýär. Filosofik da, fast. On gülälik hezret oluýardan tora ýaly. Oňa söýýär. Gülälik gelneje çözer onu. Oňa şoňa tora berýär. Siz YouTube kanalyny barmy? Ba ýöne men häzir ulanyp bilemok. Eger birden ulanmasaňam şo gepleşip çykkança pikirlerini. Siz diýmeseňiz, bize ýazsaňyz, bizde mejatamadan hökman birinji tesvir edip Maral Durdyýewa öz durmuşuny kino bolanmasa adyny plan diýip goýar diýip belä geçeli. Gepleşip çykkança näçe wagt bolar? Bir hepde bolar, 10 gün bolar. Gülälikden sorar. Ha. Bolýar. Siziň üçin güýç nämede? Erkinlikde, özüňe bolan ynamda, akyl paýhasy. Onuň eger adam öz ykbalyny öz eline alyp, şonu kontrol edip ugurup bilýän bolsa, şol güýçli adam meňçe. Filosofik soralardan çıkalı kän bir zat etmeli içine girip zat oturmalyda bir gyzyklyja soralar geleli. Indi gelýär. İki jogaply soralarymyz. Men agralyp uğradım eýe. Teň soraglaňdan. Hasam zat barýan diýen. Indi şo birazjyk değişeli, gülşeli. İki jogaply soralarymda gelýär. Birinde saýlamalıyım. Başlar. Çay mı, kofe? Kofe. Cristiano Ronaldo mu ya Messi? Messi. Kızıl bägül mi ya ak bägül? Kızıl. Ayday Özüň mi ya Mert Nazarov ýani Tekilo? Ayday Özüň. Ýaz mı ya kış? Ýaz. Özüm kışda doktamam, ýazga borýan. Owa ýaşaýyşmy ya şäher ýaşaýyş? İkisine mi borýan? Ya birini taýlamalym? Yok. Hökman diýilen bir zat yok. Men ikisine mi borýan? Sebäplerini düşünürseňiz. Owada sadalyk. Sadalyk bar. Owa barýan. Adamlar hemme daş teoriýaň bir helak. Sadadan ýaşaýyş. Şäherde ýem olam gowy. Onum şähere borýan ösüşlük. Progress. Ýa-ni diýişim ýa. Ja. Döwrwaplyk. Hersiň özüniň ýerinde. Öz ýeri bar. Adam belli bir ýaşdan geçen soň owa çekýär diýerler-de. Hawa. Men owa çekmekde ýöne men yer jaýlary çekdim. Baştan bizini Hitrovkada ýaşaýatdy. Yer jaýda. Ýaşyrak wagty 30-30 ýaş ýaşymda elitka göçeli, elitka Şu adam göçeli. barada, gepiniňizde böyle. Sağ ol, elitka göçeli
Gatı adar veriyordum yoluzma. Yönü inni yör gidecek mi deyde yok diye. Bana hovlu rahat. Öğrençdiniz ha? Ya öğrençme der olsa yankı deysin yani belli bir yaşa barandan soň yer adam toprağa yakınlaşan eken. Şoňa düşündüm. Düşündüm. İki soraly, yankı iki jogapy sorulamy oturduk. Ne maraldyrdy var. Şu soralarımızın arasından sizden soramadım, size soru bermedim. Yöne sizin jogap beresiňiz gelýän soru barmy? Şu soru men trivojdy ya da şu soru siz soramadyňyz. Yöne men şu soruga jogap beresim gelýär diýip, şu sorugy seslendirip, men şoňa jogap beresiňiz gelýän soru barmy? Ha. Täzeden halkyň arasynda gelim diýdim ya. Alo. Şonu nädik geldiňiz, şonu soramadyňyz. Ya, şonuň sebäbi näme? Yok, sebäbi däl. Aha. 2 ýylyny 20-nji ýyldan 20-nji ýyldan 22-nji ýyla çenli men aýdym aýtmadym. Absolutna hiç hili. Hiç hili ýagdaýda. Men sahnada çykmadym, aýdymam aýtmadym, klibam ýazmadym. Diň öýde çağaram ýany boldum da. Ondan öň 2006-njy ýyldan 2020-nji ýyla çeli toýa da var, da gatnaşýardyňyz. Ýok, toýa da kän çykamak. Ýöne men işleýärdim, ýöne edil ýygy derlerle. Elim ýetdiginden. Daşlaşmajak bolup, soňatdan daşlaşmajak bolup, öz ýagdaýyma görä hereket etdim. Öz çağalam arasynda da aňarda da iki tarafa da ýoş-ýoş hereket etdim. Şondan belki diýäňi da soňat durar ýar zat derler öňünde. Näme şuň bir zat çykarsaň sen iki günden ýene bir zat çykarasyň gelýär. Ýene işläsiň gelýär, ýene işläsiň gelýär. 20-nji ýylda men gaýnam ýok boldy. Şondan soň bir hada çykdan depressiýa girdim. 2 ýyl. Ondan soň saglyk terarly bir hada çyk oturdum. Ondan belki bilýänsiň estradada bizim estradamyzda Akgözel Maşadowa diýip aýdymçy. Bilir, sanarsın. Belki oglanlar bilýändir. Şoýup Gözel Aliýewaň dogulanyny boldy. Men sebäbini aýtsak bolýany şoňa geleni. Ýoksa men toýlara ödemde de dogulanyny ödeýin. Hiç ýanyma aýdymlym zatlam alamda da bir helak aýda diýserim şo aýtman aýdýadym. Sahnadan ürken ýalyk boldumda men. Bir helak sahnada men çykyp aýdasym gelmedi. Toýlarda da zatda da bir helak. Depressiýa girýär adam. Şoň ýaly ýagdaý boldy. Ona şol dogulanyny maňa gülälegem kändiýär. Hedret bolýar. Maral beýip oturma. Ýan 1 ýyl boldy. Ýyl ýarym geçdi. 2 ýyl boldy. Maral oturma işle. Hiç ile olmadı da bir hele çıkıp bilmedim şu sastayanyadan. Şoň ýoklugyna. Şo ýaňy bir aýdymçyňyzy agladyňyz, ýöne şoň ýylyny agdamadyňyz. Awa, şo ne diýjek bolýanym, şol Gözel Aliýewaň dogulanyny boldy. Şo taýda Akgözel Maşadowa meni gördi. 2-3 ýyl mer görmändi. Görüp şonu maraly sen soňky hiç ýyl işläň ok, sen öň gaty bize diýýärdiňiz diýär. Bize diýýärdiňiz, ýaltanmaň. Soňat ýaşgaňyz, güýçiňiz, gaýratyňyz barka soňatdyr. Ondan soň hiç tenýä, näme üçin gaty daşlaşdyň diýe. Onuň öýe geldik, telefon arkaly gurlaşyldy, bir derden şeldi, onuň bir aýdym bar eken, bitmediýän. Hacı bilen aýdypdyr, ýazmam edi. Şol aýdymyny goýja gördüm. Kim ýazdy diýsem, şeýle bir oglan bar, Töhfet Roziýew diýip. Maral men seni şota alyp gideyim. Gör, gaty goýja ýazýar diýdi, ýaş oglanlar şu wagt. Indi öňkü aýdymlaň wagt kıyaslaň arasyna öýüňi ýene täzeden Trende göre. Hawa şu öz döwrüne göre sen ýöre diýdi. Ondan bir gün gelip alyp gitdi meni gördü. Bardım studiýa Töhfet Roziýew. Şu ýüregim agly aýdym. Döreşini aýtjak bolýan.
Şuat bartak onun sınım aytam kan göwnüm yetmedi. Men gödäme ullakan studiya. Ha, şu öňkü döwrüň studiýasy. Da ulurağa adamlar. Men öňmeme Gurban Gurbanow, Recep Recepov, Aman Agajykow, Rewşen Ýepesow, Nur ağa bilen kan işleşdikden. Şol reala kurup kompozitor boljakda menem. Bardym bir ýaşy oglanjyk. Sigime dehin oglan eken. Halipa diýdi, näme arada bolsa diýdi. Menem ay ömür ýürek ykbal barada bolsa diýdi. Bolly Halipa men düşündim diýdi. Ýar turundan olaglan düşündim diýdi. Bolýa açan taýýar bolýa kepdeden. Kepdeden diýdi gaýtdym. Kan polnuju bir hilek. Ýaş oglanna, awa bir uwerni del. Ay popробуй, an göreli. An göreli. Onu kepde geçti. Bulaydym çykdy, dinletdi. Gatygy gördüm, duýgulandym. Onun ýerine ýetirdik. Behişt klip. Olar haýyş etdiler, aldylar. Ay böyle işleň. İşläberiň diýdik. Ondan men oktýabrda 14-ne, oktýabryň 14-ne Turkiýa gitdim Istanbula, operasiýa. Aýam zerarly. Şol 20 ýerine operasiýa girdim hem, şoňam şolaýdymy TikTok'a ýüklediler. Akşama maňa jaň gelýär, onun maral töweleme TikTok'da da YouTube'da da töweleme maral idi. Gatygy gitýär şu atdy, begenip jaň etdiler. Diýjek bolýanym hiç bir zat garaşmaýan zatlar bolýar-da durmuşda. Şol olan töweleme Azat Dönmedow biziňi belli Türkmenistanyny belli bagşylar bilen işleşýär. Şahsyny tanamak göňe işlerini bilen. İşleri awa Muradow bilen hem işleşýär. Mehri, Gülşat Gurdow bilen işleşýär. Köp oglanlar, gyýlar bilen işleşýär, töweleme dehin oglan. Şon belläpmeli, tawurtny aýdatmaýla şu ýerde. Krasavçyk soha. Awa, diýjek bolýanym täzeden meni maralur diýjek gel, ýöne sahna gelmegimiň höwesini sebäp boldy da. Akgoda bilen töhbet. Berekellah. Tawurtny aýdatmaýla ikisine de. Näme adam birini sebäp benden sebäp bolar diýdi. Bu zatlar Allahyň işi onam soňam näme oturlanakda. Ýene bir aýdym, onuň tematikasyny aýtdy Halipa diýär. Tematikasy menem has dünýäwi bir hilek durmuş barada filosofik aýdymlar goýar ýa-ni goşuklar goýar ýa. Onuň şu zatlar düşünürsem maňa gatygy düşünýär. Diýen zatymdan töweleme mani alýaram, goşýaram. Söhbetini işleşmek aňsat. Gepiňiň ýarsyna düşünüp dur da. Klip temasynda da şu at belli geçeýin. Olanlar bir ýada geçip dur ak kepleri. Bilýän. Men bulary ýaşlygymdan bilýän. Toýlarda belli. Netip bolsa işler. Aşa. Haja bilen gepleşe ýarym skitgatan. Netip bol. Netip bolsa Allah ýol berdi. Olanlar berekellah. Netip bolsa söhbet bilen ýene bir täze işler döredeli ondan soň. Şolara indi geljek. Öňümüzdäki 6 aýyň dowamynda näçe aýdym, näçe klip garaşmaly? Netip bolsa bir albom işlerli bir maksat edindik. Nesip bolsa. Netip bolsa. Şu 6 aýyň içinde. Netip bolsa. Albomyň içinde klip aýdymlarym bolýarmy? On men täze zat etmedik. Ýöne paka albom. Albomdan soň eýem klipleri kim bilen işleşek godak, şolar bilen zat etmeli, matlatlaşmaly, gurleşmeli. Şu albomyň içinde fit bolarmy? Duet. Netip bolsa. Netip bolsa. Duet ogyt bilen hawa. Diň ogyt bilen de başga denan aýdymçylarymyz bilen hem. Netip bolsa. Paka belli del. Entek plan der. Aha. Şu ýerde belli bir ýere geldik de. Sizin dinleyijilerinize, bizim agdalarymyza aýtjak goýjak döwletleriniz baglansa aýtsaňyz siz dinlesek.
Sizin işgärliňizde, kardeşliňizde Allah can size adabray versin. Edýän işiňizde. Sağ olun. Tügeleme sahypaňyza girdim bir çakylygy uradanňyzdan soň gyzyklandım. Gaty gyzykly gepleşip alyp barýaňyz. Sağ olun. Gowy soraglara berýäňiz. Üstünlük Sağ olun. arzu etýän. Emmeňize janyňyz sag bolsun. Asuda yurdumuzda başyňyz dik bolsun. Doğru aytdyňyz. Şu asuda yurdumuzda emme türkmenlerimiziň başy dik. Awray beretde bolsun. Arasda asmanymyzda elmydam ýaşyl tuğumuz patyrtap dursun. Elmadam inşallah. Inne şu yerde men esas bellek geçeyim. Gepleşimizde sözümüzü yıkman, sıylap, hormat koyup geleniz üçün size ayrıca minnettarlığımdayım. Mevzutum adını bildirýär. Oğlanlar Taňry alkasyn siz ben sıylap çağıranız için. yine oraya sizin Taňry alkasyn. Oğlanlar Hacı Ağanın studiyası akepteri. Can sağ olsun ve yine görüşmek üzere Suat. Sen Nur'da, Sen Nur Fashion House. O sizin işiniz ileri gitsin. Size uğurlu olsun. Ve bizim könüden gelen sponsorlarımız, himayetkarlarımız Türkmen Avat Kargo. Türkmen Avat Kargo'dan bellek geçeyim derdi. Türk'ten Türkmenistan'a 5 vilayetinde dastavka hem samolyot kargosu var hem tır kargosu yani karayollar. 3 günde de getirip bolýar, 15 günde de getirip bolýar, kaýyn ýüzlerini vermeli. Bereketli bolsun. Sağ olun, aydın olsun. Hiç kaos ama. Ilgindarın tagamly, hiç kaos. Hep burada bararsın. Inni sizin sosyal setleriniz bellek geçeyim men. Instagram'ınız var mı? Var. Instagram'da bağlı men bilýän. Maralurda 4. Okey. Instagram'ınızı bellek geçeriz. YouTube kanalını buradan belki şu anda açtığınız ya buradan yöreçek diyseniz YouTube'unuzu bellek geçeriz. Hökman azap olmaly. Ne için? Tezeliklerden ilkinci olup habardar olmak için ve Maral Durduýan has ýakyna tanamak üçin şahsy dünýäsinde suratlar, videolar bolup biler. Agda bolun, gollan, mehrem like'laryňyzy basyň, kommentariýalaryňyzy ýazyň. Ve bizim gepleşimiz halanmasanız elbette paylaşın, dostlarınıza verin, dostlarınızam görsün. Like, eğer kısmanmasanız, qow görmeseniz gepleşin. Qow görmedik bolsanız like hökman değil, qow görmeseniz like basın. Iň esasat özüňize gowy serdiň. Sizem sağ olun, minnettar. Size sağ olun.